Şura süresi. Bul sözdün kırgızça manisi geňeşүү degendi bildiret. Mekke'de çürülgön. 53 ayattan turat. Merimdü, ırayımdü Allah'tan atı menen. Ha, mim. Bul sözdürdün manisi bir Allah Taalaga malum. Ayn, sin, qof. Bul sözdürdün manisi dağı bir Allah Taalaga malum. Mına uşintip sağa, jana sağa, çeyinkilerge ayan jönötöt. Allah, zat-tu danışman. Ağa, asmandaglar menen jerdegilerden bary tandyk, al biyik, uluk. Anın aldında asmandar üstünden jarılıp kete jazdaşat. Allah Taalanyň uluktugynan, anın daňazasынан asmandar üstünden jarılıp kete jazdaşat degen many. Perişteler özleriniň negesini maktaw menen arulaşat. Jana jer üstündegiler üçin geçirim suraşat. O antkeni hakykatda Allah geçirүүçü, merimdü. Andan başkany özlerine gorgoçu kılıp algandaryň üstünden Allah baykoçu. A sen alar üçin ökül emessin. Uşintip biz saga şaarlardyn enesin. Mekkenin. Jana anın aylanasındagylarda şeksiz bola turgan kıyamat günü jönünde eskertүү üçin Arapça Kur'andy ayan kıldyk. Alardyn bir bölügi beýişke, ekinci bölügi tozokko girişet. Egerde Allah kalasa, anda silerdi bir el kılar ele. Birok al kimdi kalasa öz merimine girgizet. A zalimdarga dos, tuğanda, jardam kılууçu da bolboýt. Çyn ele, alar andan başkan özlerine kojoyun kılıp alışdyby? Allah özü kojoyun. Al ölgündürdi tiriltet jana bardyk nerselerge kudreti jetet. Asiler talaşıp tartışkan nerselerden ökümü Allah katandyk. Mına bul meni negem Allah. Men ağa gana tawakkel kılamın jana ağa kaytamın. Asmandar menen jerdin jaratouçusu. Al silerdin özüňörden jubaýlardy jaratkan, jana maldardan juptardy jaratkan. Al silerdi uşintip köbeýtöt. Ağa okşoş, eç nerse jok. Anın zatyna, sypatlaryna jana kaset kudretine eç nerse teňdeşe albaýt, jana okşoşboýt. Gözü var, birok mahluklardyň gözünde emes. Gulagy var, birok bizden gulagybızga okşoýt. Jana başga şu syýakdy many. Al uguçu, görүүçü. Asmandar menen jerden kazınalarynyň açkıçlary ağa gana taandyk. Al kimge galasa rızkysyn köbeýtet, jana azaytat. Hakykatda al bardyk nerselerdi bilүүçü. Al Nuhka osiyat kılgan, saga ayan kılgan, İbrahim, Musa jana İsaga osiyat kılgan dindi silerge jol kılıp berdi. Mintip aytkyn, diniňerde turuz gulajana al tuuraly talaşyp tartışpagla. Müşrikler üçin sen çakyryp jatkan nerse öte or. Allah kimdi kalasa özü anı İslam dinine tandap alat jana kim gaýrylsa özüne garay bagatdaýt. Alar özara göre albaslyktary sebepdi özlerine ilim gelgenden soň karşılaşууga tuşuguşdy. A egerde murdatan senin egengden alardyň jazasyn belgilengen çekke uzartkany tuuraly söz bolboganda anda alardyň arasyndagy iş bütken bolar ele. Hakykatda gitepdi muras kalgandar andan soň al tuuraly şekdenip olku-solku boluşuu da andyktan çakır jana saga buyrulganday turuktu bol. Alardyň kalolorunun artyndan erçibe jana men Allah düşürgen gitepke işenemin. Men silerden araňarda adiletli boluga buyrulgamyn. Allah bizden dagy egebiz, silerden dagy egeňer, bizge özübüzden jasagan işler, silerge özüňörden jasagan işler taandyk. Silerden jana bizden ortabızda talaş tartış kılууga sebep jok. Allah bizde jinap alat, jana kaytuu ağa. Al Allah Taalanyň dini. Kabıldangandan keyin Allah'tın dini tuuraly talaşıp jatkandardyň dalilleri egesinin aldında jaraksız. Alardyn üstünen kar jana katuu azap bar. Allah hakykatlyk jana adiletlilik menen gitepdi düşürdü. Mümkün kıyamat jakyn eledir. A sen bilbeysin.
Kıyamat gününe işenbegender anı bolturuga şaştırışat. Kapırlar paýgambarlardan eger kıyamat je kırsyk bale bolar üçin deseňer anda tez bolturgula dep şaştırışgan. Uşul manida aýtylýar. Anın boluruna işengendir jana, al çyndyk ekenin bilgendir andan korkuşat. O kıyamat saаты turaly şekdengendir, albette alar ötö tereň adaşgandar. Allah öz pendelerine merimdü, al kimge galasa ırysky beret, al küçtü, üstümdük kılıuçu. Kim ahirettin ürönüne umtulsa, soopga umtulsa degen mani. Aga biz anın ürönün göbeytöbüz. Agim bul dünönün ürönün kalasa, biz aga anı berебиz, birok aga ahiret jaşoosunda ölüş jok. Je Allah tyýyp salgandardy süleketlerge tabynu, jalgan gudaýlarga syýnu, jana başga şu syýaktylar turaly gep bolýar. Allah'a tyýyp salgandardy alarga din jolu kılıp bergen şerikteri barby? Gudaýlary barby degen mani. Egerde Allah tarapyndan möhnötdi uzartuu jönünde aldyn ala söz bolbaganda, kıyamatga çeyin möhnötdi uzartuu jönünde aldyn ala söz bolbaganda degen mani. Anda alardyň ortasyndagy talaşlar bütmök, bul dünýede bir gyrsyka uçuratylyp je takry jok kılınyp işi bütmök degen mani. Zalimdar üçin orutuçu azap bar. Sen zalimdardyn özleri jasagandary üçin tabıngan jalgan gudaýlary, Budda süleketleri Allah Taalanyň dinini je paýgambarga garşy aýtgan uşak jalgan şyldyň sözleri jana başga uşul syýaktуулary üçin kar azapdan gantyp korkgondoryň göresiň. Alarga sözsüz jetet. Iman geltirip jakşylyk iş kılgandar beýişdiň baktarynda. Alar üçin anda egesinin aldında emni kalasa bari var. Bul zor ırayım. Mına iman geltirip, jakşylyk işlerde kılgan pendelerini Allah kabar beret. Men silerden bul üçin akı surabaymın. Birok jakындoo üçin jakşı görүү bolsun. Kim jakşylyk kılsa aga, biz jakşylykty goşobuz. Hakykatda Allah geçirүүçü, kasiyettүү degin. Je alar Arap müşrikleri al Allahqa jalgandy oýlap tapdy deşebi? Paýgambardyn aýtyp jatkandary jalgan deşet degen manide. Eger Allah kalasa senin jüregiňe möhür basyp salmak. Allah uşintip jalgandy öçürüp hakykatdy özünün sözü menen bekemdeydi. Antkeni al kökürekdegilerden baryn bilүүçü, al öz pendelerinin tawbosun kabul alat. Günü işlerin geçiret. Jana silerden emne kılıp jatkanyňardy bilip turat. Al iman geltirip jakşylyk işlerde kılgandarga öz ıraýymdylygyny artdyrat. Kapyrlar üçin öte gattuu azap bar. Egerde Allah öz pendelerinin ırskılaryny göbeytip ise, alar jer üstünde çekten aşmak, Hudaýdy unuta başluu, tekeberlik, maktanuu, göpkönçülük, ısırap je gesir kıluu, taşboğurduk, kayrımsızlık jana başka şu syaktylar güçömök degen manide. Birok al özü kaalaganynça çenem menen düşüret. Antkeni al öz pendeleri tuuraly kabardar, görүүçü. Alar ümitleri özüle başlaganda al jan jiberet. Jana öz merimdiligini taratat. Al kamkur maktaluuçu. Asmandar menen jerdin jana andagy tirүү janduulardyn taratılıusu anın belgilerinden. Eger al kalasa, alardy jynap aluuga güçü jetet. Eger silerge bir gyrsyk jetse, al silerden goluňar menen kılgandardan jana al göptörün geçiret. Oşolor sebep bolup gyrsyk jetet degen manide. Siler jer üstünde kırsıktan kaçıp kutula albaysaňar. Silerge Allah'tan başka koldooçu, jakyn dost, tuğan da jardamçı dağı jok. Dengizler arkalı toğu syýakty süzgöndörü kemeler anın belgilerinden. Eger al kalasa şamaldy toktotup koyot. Jana alar anın üstünde, japız mayda tolkundarın üstünde degen manide tınç gana kala berişet. Hakykatda mында barlyk sabırduular jana şükür kılıuçular üçin belgiler bar. Je al alardy
günökörlerdi. Günöөлөрü üçin çöktürüp jiberet jana köbün geçiret. Bizdin ayatlarыбыз tuuralуу talaşıp jatkandar kaçıp kutula albasın bilip alışsın. Silerge berilgenlerden bari bul düýnönün jırgaly. Allah'tan aldındagılar biş jana andaga esepsiz jırgaldar degen manide. Iman keltirip egesine tobokel kılgandar üçin eň mykty jana turuktu. Beştin jırgaldary tübölük jana kemtiksiz degen mani. Alar oor günöөлөрden, buzukluklardan çekingendir jana açusu gelgende keçirgendir. Egesine жооп bergendir, namaz okugandar, özlerinin işin özara geňeşip çeçkendir jana alar biz bergenderden sarktagandar. Alarga zulumduk jetse jeňişke ee boluşat. Jamandykdyň jazasy al syýakty öle jamandyk. Kim geçirse, jana jaraşsa, anyň syýlygy. Allah'a taandyk, antkeni al, adiletsizlerdi süýböýt. Kim zulumduk görüp korugansa, mында albetde aga jeme jok. Anygynda jer üstünde hukuksuz türde çekten aşıp adamlarga zulumduk kılgandar jemege tatyktuu. Bul üçin alarga oğrutuçu azap bar. Birok kim sabır kılsa, jana geçirse, albette bul uluu işlerden. Eger Allah kimdi tuura joldan adaştırsa, aga andan başka gorgoçu jok. Sen zalimdardyň jazany görgen gezde artka gaýtuga jol barby degenderin görösüň. Jalgan düýnege gaýtuga jol barby degenderin görösüň degen manide. Sen alardın mында tozokko alınıp gelingende kordolgon abalda gözlerin tömön salıp uğurdanıp karagandarın görösüň. Iýmandular alarga hakykatda zıyanga uçuruuçular alar özleri jana üýbülelerin ayalın bala çakalarında özüne okşagan iýmansyz günökör kılgandar. Alarga akıl nasat aytıp iýmanga çakırbagandar jana başka şol syýakty degen manide. Üýbülelerin kıyamat günü zıyanga uçuratkandar deşet. Oba, albette zalimdar turuktu jazada boluşat. Allah'tan başka alarga jardan beri turgan hiç kim bolboýt. Allah kimdi tuura joldan çıgarsa, aga jol jok, artka gaýtpay turgan, kıyamat gün gelgenge çeyin, özüňerden egeňerge жооп bergile. Al günde silerge kotulçu jayda tanıp ketүү da bolboýt. Eger alar baş tartsa, anda biz seni alardın üstünön saktooçu kılgan emesbiz. Saga aýkynga bardy jetkiriw gana mildet. Biz insanga öz merimibizdi tartuulasak, al kuwanat. Aga al özünün golu menen murun daýardalgan jamandyk jetkende, anda albette insan şükür kılbayt. Asmandar menen jerdin beýligi Allah'a gana taandyk. Al kalaganyn jaratat. Kimge kalasa kız, kimge kalasa uul beret. Je al uuldardy da, kızdardy dagy beret. Kimdi kalasa tukumsuz kılat. Antkeni al bir üçü kudretty. Allah ayan arkıluu je tosmonun pardanın artынан je öz ruhsatı menen paýgambar jönötüp öz kalaganyňga bar kılbay turup adamga süýlegen emes. Hakykatda al biýik danışman. Oşintip biz saga öz buyrugubuz menen ruhtu ayan kıldyk. Düşündirme ruh ıйык Kur'andyndagy bir atalyşy. Jan da ruh dep atalat. Allah Taala adamga öz ruhunan jan salgan. Jan hiç wagtda ölbeyt. Al üçin ölüm jok. Düşündirmenin ayagy. Sen Muhammed aleyhissalam gitep jana iman emne ekenen bilgen emessin. Biz any nur kıldyk. Any menen biz öz pendelerimizden kimderin kalasak tuura jolga alıp barabız. Albette sen anygynda tuura jolga baştaýsyň. Al asmandardagılar menen jerdegiler taandyk bolgan Allah'tın jolu. Bardyk işler Allah'a kaytat.